Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 21-nji ýanwary. Ada Türkmen kanalymyzyň nowbatda gepleşigine başlaýarys. Hormatly dinleyijiler, bugünkü gepleşigimizde de biz soňky günler bolup geçen käbir möhüm wakalar barada gysyrak gurrun etmekçi. Soňky günlerim wakalara baý boldy. Dağıstan bilen baglanşyklan gurrun eder atkan henidem. Ondan aşağı Türkmenistanyň içinde de her türlü täzelikler gelip goşýar. Gynansak bolan köpüsi bir gowandyrjy begendirji täzelikler däl. Türkmenistanyň daşynda ýaşap ýören raýatlanmadan hem durmuşuna degişli bir giden täzelikler bar. Bulan hemmesi barada giňişlerini gurrun etmek elbetde mümkin däl. Şolardan käbirler barada bir gyýtgarak durup geçer. Ýönen soňky esasy gurrun edilmeli wakalardan, täzeliklerden birim. Türkiýede iş alyp barýan aktivistlerimizden biri bolan, Türkmen aktivistlerimizden biri bolan Juma Saparyň ýitirim bolmagy bilen baglanşykly waka. Juma Sapar Türkiýede iş alyp barýan, ören aktiv iş alyp barýan bir seýrek aktivistlerden biri. Siz onu bilýänsiňiz, onuň öz kanalym bar. Ol ýygyderli YouTube'da çykşam edip geldi. Ödem diňe bir Türkmenistanyň akwaly bilen baglanşyklylar ýa Türkmenistanyň meselesine degişli ýanky çykyşlara da gatnaşmak bilen şäklenmän. Mundan aşary Türkiýede geçirilýän dürli hir, ýa-ni Siriýadaky raýatlaryň akwalyna degişli mitinglere, demonstrasiýalara da gatnaşyp ýörül. Owganystanyň türkmenleriniň hem akwaly bilen baglanşykly meselelerde de çykyş edip ýör. Umuman bir Azerbaýjanyňky wakalar bilen daglyk Garawa bilen baglanşykly geçirilen demonstrasiýalarda da gatnaşyp şu taýda türkmeniň adyndan, türkmen milletiniň adyndan çykyş edip ýören bir ýaş ýigit, bir ýaş aktivistimiz. Indi şolun 12-nji ýanwarda ýitirim boldy. Şol 11-nji ýanwardan başlap eýem şoň bilen habarlaşyp bilmediler. Biziň ýylleşlenmez watandaşlarymyz şoň bilen ýakyn bir hyzmatdaşlyk edýän, ýakyn tanyşlyk haklayan raýatlarymyz çykjak bolup çykyp bilmedi. Indi şu günkü şol Juma Saparyň hakykatda niýedigi belli däl. Ina käbir aktivistlerimiz, blogerlerimiz ýam çykyş edip aýtdylar, şol deportasiýa edipdirler Türkiýeden Özbegistana diýdiler bolýan. Ýöne şola men täk dol tasdiklanan maglumat däl. Näme şu sebäbi şol arada Juma Saparyň adwokaty maglumat berenne şonu şol adwokatyň ödem tasdiklap bilmedi. Şoň sözlerini anyk bir maglumat ýok. Men şu maglumaty migrasiýa gullugundan aldım ya Türkiýanyň Içeri işler ministrliginden aldım. Şu tasdiklanan maglumat diýip bilen ok. Şonu gynansak da adwokatyň ýürüýüşdiň ödem. Tägin şonam şu adwokatyň öz aýtmagyna görä indi hepden başynda şonu anyklamak bilen meşgullanmakçy. Bize gelip bolan bu şon maglumata görä Juma Saparyň adwokaty. Şu arada da inha 2000 mundan ozal insan hukuklaryny goraýjy diýip Moskwada ýerleşýän memorial merkezi ýürüýte beýanat aýratdy. Bu beýanat Türkmenistan Helsinki fondunyň hem bililikde taýýarlan maglumatynyň esasyna ýaýradyldy. Ine şu taýda da şol esasan şu Juma Saparyň adwokaty Abdulhalim Yılmaz diýen adama salgılanýar. Abdulhalim Yılmaz kim? Abdulhalim Yılmaz şu Juma Sapar 2020-nji ýylyň oktýabryna tutsuk edilip 6 ay deportasiýa lageryna oturanyna şoň hukugyny gorap çykyş eden adwokat, jurist. Şol Juma Sapar bilşiňiz ýaly 2022-nji ýylyň oktýabryndan 2021-nji ýylyň may aýynyň başyna çenli şu taýda oturdy 6 ay ýaly. Şondan soň şu adwokatyň şu gorap çykyş etmegi netijesinde de şol boşadyldy, azatlyga goýberildi. Indi şonu Juma Sapar azatlyga goýberilende şonu Türkiýanyň administrativ sudy şoň işine garan sudy ýürüýte bir karar çykardy. Şu kararda näme üçin Juma Sapar goýberildi? Hakykatynda Juma Saparyň pasportyny möhürden götüren aslında pasportyny ýitiripdir Juma Sapar. Mundan bir ýyl ozal. Diňe şol elinde şoň pasportynyň bir kopýasy bar. Ondan daşary wiza hem götüren. Şoň üçin hakykatynda şu taýda Juma Sapar häzirki şol soňky wagtlar Türkiýede ne resmi ýaşap geldi, ne legal görünüşde ýaşap geldi. Ýöne
Şoň işine seredenne şo Türkiýeň suwdy. Şo Juma taparyň Özbegistana deportasiýa edilen ýagdaýynda oň janyny huk awanýanlygy hakynda şeýle karar çykardy. Şoň işini öwrenip, şoň ýagdaýyny öwrenip, umumyň şo Juma taparyň janyny hakykatdan hem hukuk bardygyny aýdyp şeýle karar çykaryp, şol karara minha 4 sahypadan ibarat teljerme, sul teljelmesinden ibarat şu aýda 3 sany sudiýa şoňa gol çekdi. Gol çekip çykaran kararyna şonda şu atlar hakynda dolu maglumat berilýär. Şol ýanky adwokatyň getiren tutnamalary esasynda şol işe garalywam karar çykarylan. Indi şol 3-nji maýda 2021-nji ýylyň 3-nji maýynda çykarylan şo kararda Juma taparyň Türkiýe uğradylmaly dälligi hakynda aýdylýar. Indi şeýle sud tarapyndan şeýle karar çykarylan. Soň üstesine de Juma tapar ýaňy ýakyn şo taýdan bozgunluk statusynda syýasy bozgunluk statusyny almak üçin, syýasy gaçwatarlyk almak üçin ýürüýte arza da beripdir. Migrasiýa gullugyny, migrasiýa suwdyny. Şeýle ýagdaýda şoň işine seredilýän ýagdaýynda Juma tapary deportasiýa etmek bolany. Diýmek, şonu eger alak etdiň şonu Türkiýeň migrasiýa gullugy şonu deportasiýa eden bolsa, Türkiýeň migrasiýa gullugy şo taýda kanun bolýar. Ya da ol alnyk gaçyldymy? Sebäbi şol wakaň öňýany Juma tapary ýaňy ýakyn bir aýta görüňmünden dekabr aýynyň ortalaryna şu öz ýyzynyň adamlygy hakynda ýürüýte Türkiýe polisiýasyna da şikaýet edipdir. Sebäbi ödem şu özüniň çaklamagyna görä şoň ýyzyna düşýän adamlar yerli türklerem däl, türkmenlerem däl, Özbegistanyň girdiğin gulluklarının işgäri diýip şoňa şüphe bildirýändigine maýdypdyr. Oňa nähil esasyň bardygyny biljek däl, Juma tapary näme esasynda şol hut Özbegistandan gelen bir girdiğin gullugyň wekillerdigini nirden bilipdir, näme şu şeýle çaklapdyr, onu intäk bilemzok. Ýöne şol Türkiýeň polisiýasyna habar edenine şeý diýip habar edipdir, öz tanyşlaryna hem käbirlerine şol aýdypdyr. Şol edil ýitirim bolmadynyň öňýany 10-njy ýanwarda Juma tapar memorial merkezi bilen Moskwadaky memorial merkezi bilen telefon arkaly habarlaşypdyr. Şol memorial merkeziniň merkez aýa boýunça region boýunça eksperti, spesialisti Vitaliy Ponomaryow bilen habarlaşyp, şoňa öz döwrüne Juma tapar interwýu beripdi. Geçen ýylyň Tomsunda Vitaliy Ponomaryow Türkiýe baranda Istanbulda duşupdyrlar. Şonda Vitaliy Ponomaryow şondan ýürüýte interwýu alyp şoň öz syýasy bir işi bilen gadaklanyp, şoň umumyň durmuş ýoly bilen gadaklanyp, şoň bilen bir söhbetdeşlik geçiripdir. Şonam edil şol Juma taparyň edil ýitirim bolan hakyndaky soňky gelip goşan habaryň edil öňýany şoň birinji bölümine Vitaliy Ponomaryow ýanky memorial guramasynyň öz saýtyna ýerleşdirdi. Olam ýanky Niudavşeýся Вербовка, история гражданского активиста из Центральной Азии diýip adlandyrylýar. Ýagny girdiğin gulluklar tarapyndan işe çekilmäge mecbur edilmedik, edilip bilinmedik diýilip adlandyrylýar da Niudavşeýся Вербовка diýmek şonu girdiğin gulluklar özlerini işleçek bolýarlar, şolan başa baran nokta. Şol başa barmadyk, ýanky synanşyk diýilen görnüşde adlandyrylýar şeýle. Şutada da Juma taparyň umumyň nigerde dogulanyň hakynda nädip bir syýasat bilen meşgullanyp başlaýar. Syýasatdan ol din ýanky dini taglimatlar bilen meşgullanypdyr, gadaklanypdyr, öwrenipdir, belli bir ýerlerde dini ýanky urundan okuw geçipdir. Moskwadan ýürüýte dini medresede okuw geçip şo taýdan olaň öz diplomuna alypdyr. Şol atlar barada jikmejik şu taýda gurrun edilýär. Umumyň okak görseňiz, şonu orçça düşünýän bolsaňyz, gören mazmuny hemen bir gydykly wakalar bar da şu taýda. Indi şu Juma taparyň öz doglan ýeri edil Türkmenistan we terget ýaka. Juma tapary näme üçin Türkmenistanyň ýagdaýyna şeýle uly gydyklanma bildirýär, hem näme üçin türkmeniň içinde şeýle, türkmen aktivistleriniň içinde şeýle ýygy-ýygydan çykyş edip gelýär. Özüniň şo ýanky Garagaldpakistan Respublikasynyň ýygyna garamazdan. Şo Juma taparyň ýaşan ýeri umumyň şol Kocaeli raýony, Garagaldpakistanyň Kocaeli raýony edil Türkmenistanyň Daşowul vilayaty bilen terhetleşýän bir raýon. Şoň doglan ýerem şol Kocaeli raýonynyň Sarayköl obasy diýip adlandyrylýar. Sarayköl obasy
Daşowul oblastynyň häzirki Türkmenbaşy etraby bilen Edil serhetde ýerleşýär. Öz döwründe bu Türkmenbaşy etraby Sowet döwründe Oktyabrsk raýony diýip Daşowul vilayatynyň Oktябрь raýonyny ýyly atlandyrylýardy. Şol raýon 1975-nji ýylda döredilýär. Ozal o taýda ol könürgünje degişli bolup ol aýratyn bir raýonum diýil eken. Şol täze raýon döredilende 1975-nji ýylda. Şol döwürde Türkmenistanyň Kompartiýasynyň birinji sekretary Muhammed Nazar Gapurowdy şo döwürde şo taýdaky türkmen owalaryny şol raýonyň düzümine alyp bolýan eken. Şu Juma sapary bilen men Türkiýede bolamda pikir alışdymda şol aýtdy da şonu şo döwürde Sowet döwründe geleňsizlik edip türkmen owalaryny Özbekistanyň sastabyny düzümine galdyrdylar diýär-de. O döwürde Moskwadan çözülýär hemme meseleler. Şonu eger düşünürilip aýdylan bolsa, şo Türkmenistanyň ýolbaşçylary tarapyndan, Türkmenistan Respublikasynyň ýolbaşçylary tarapyndan, şu Özbekistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky terhet ýakada ýerleşýän, şu 2-3 tany owa tutuşlaýyn ýeni türkmenlerden ibaret. Şonu şu täze dörüljek raýonyň düzümine berseňiz diýip Moskwa düşündirip bilen ýagdaýlaryna şonu bererdilerem diýen pikir bar da. O döwürde bir serhet diýip serhet ýok Sowet Respublikalarynyň arasynda. Ol soň ýanky Sowet darganyndan soň demarkasiýa nemesi geçip prosesi geçirilip işleri geçirilip soň has anyk kesitlendi da. Ýöne o döwürde bir şitenek tiýimde zatly bir hiç serhet zat ýok. Bir adamlar erkin gatnaşyp durul gidip gelip durulur kimler gitjek diýse Özbekistanyň territoriýasy bolsun ýa Türkmenistanyň territoriýasy bolsun awtobuslar gatnap durur, poýdy gatnap durur, piýada da geçip adamlar şeýdip birek bilen dogany garnaşyp gatnaşyklaryny taklap ýörler. O taýda bir siziň territoriýaňyz biziň territoriýamyz diýilen bir çürtwetik olar ýaly düşünje de ýokdy. Ana ýöne şo gynansak da şo 75-nji ýylda şo Oktyabrsk raýony döredilende şo serhet ýakada şol owany öz içine almandyr da Türkmenistanyň ýolbaşçylary. Şeýlelikde de şol ana Özbekistana degişledilip galynýa şol Özbekistanyň Garagapastan Respublikasyna da degişledilip hem şo taýda galdyrylýar. Ana şolar ýaly bolup galan bir yüz miňlerçe türkmenlerden biri şu Juma sapar. Şo taýda doglan ödem 1986-njy ýylda dogulupdyr. Şu taýda şo barada umuman maglumat bar. Edil ýanky mesele terhet ýaka meselesi türkmen owalarynyň o taýda galyşy barda kän gurrun etmendir. Onuň ýöne men gyýkaçyk gurrun berýän şu Juma saparyň näme üçin özüni Türkmenistanyň raýat diýip hasaplamagynyň sebäpleri ana şoň bilen baglanşykly. Hakykatdan o taýda gaty köp türkmenler ýaşaýar, o türkmeniň köpüsi enidem özlerini Türkmenistan bilen baglanşdyrýarlar da. Indi Juma saparyň häzirki wagt şeýle ýitirim bolmagy näme bilen baglanşykly? Şol ýanky beren interwýusynda da Juma sapar jik düşündirýär. Onu başda Özbekistanyň Milli Howpsuzlyk gullugy şu öýlerine işletjek bolup buny urup ýenjip gynaýarlar. Oňam sebäbi näme? Şo taýda olar görýär ýanky Moskwaga gidip işlärni şol Türkiýe gitmedinden, Türkiýe gelmedinden öň ýany Moskwada bolýar bir näçe ýyl. Şo taýda dinar adamlar bilen ýakyn aragatlaşyp taklapdyr. Käbir oppozisionerler bilen tanyşypdyr bolýan. Şoň öýüne gaýdyp gelende ýygyna şonu buny şo öýlerini işletjek bolup buny sonra edýärler. Näme bu öz boýuna saňa günah atar sen terrorizmde, kenine dinarlar, ekstremistler bilen hyzmatdaşlyk taklaýan eken zat diýip oň boýuna ilki ekstremizmde günah ýapjak bolýarlar. Ýöne işçili bir suwutnamada ellerine degirilip bolman soň ahyr soňy bular näme diýär bir höre köşe diýip zat edip bolýar sen işleseňine saňa biz aýlygam berer saňa pulum terer da adam özel geljekde azaram mermer saat diýip ilk onu figriýa urutjak bolýarlar. Ol güna noktam Juma sapar soň ony Moskwa urutjak bolýarlar. Ýanky nemeleň arasyna, dinarlaryň arasyna hem oppozisionerlaryň arasyna soň iňsoňunda da gaçyp diýen ýaly Türkiýe gaýdýar bu Juma sapar. Indi şol näme üçin ýygyna gitmedi şo gaýdyp gelen näçe wagtyň geçendigine garamazdan pasportynyň ýetenligine garamazdan wizasynyň möhletiniň gotorunlygyna garamazdan sebäbi barsa şol özüni ýanky şol işe çekşek bolan gildiň bolduň işgärleri buna ýene de islenip günäni ýuňkap biz bilen hyzmatdaşlyk etmedimi gaçyp gitdiňmi diýip buny türmäge batjaklar, buna her hili aýplama bildirjekler da. Ağır alacaklar bundan.
özleri hyzmatdaşlyk etmeýänligi üçin. Bolmasa wada da berýär, bolýar men hyzmatdaşlyk edýänem diýär, söýdem berýär, soň gaçyk gaýdýar, soň hiç il olara maglumat beren okşanyp açyk gaýdýar. Şol ýanky töhfetdeşlikde. Inni Cuma taparyň ýene de edil häzir ki wagt ýitirmedilmegi näme bilen baglaşyk bolup biler. Buna esaty şuha bildirilip bolajak-da şol Gazagystanda bolan soňky wakalar bilen baglaşyk bolmagy mümkin. Näme üçin? Sebäbi şo Gazagystanda ayaga galan halkın goýdy bolany goňşy ýurtlaryň gorkuzdy, goňşy ýurtlaryň liderlerini berdim kom. Medip heçeni inha ýene de inha gatnaglary, ýurdun içinde gatnaglary şeýdip ýapyp oturmagy, bazarlary ýapyp zat edip şeýdip başaga bolup oturmagy, daşary ýurt gatnaýan howa ýollaryny, howa ýani uçurlaryny sanyny şeýdip çäklendirip ýapyp şeýdip oturmagym ýene de şonu görkezýär. Şoň gorkusynyň hasam güýçlenýändigini görkezýär. Şol Gazagystanda bolan wakalar hamalany Türkmenistanyň içinde ýüze çykajak. Ýani elbetde Özbegistanyň hem ýol başçylary Gazagystanyň wakalardan heder edenlerler, gorkonurlar diýen çaklama bar. Bir şeýle çaklama üçin esasam bar. Sebäbi ha Orta tarapyndan hem Belarusiýanyň liderimine duýduryp otyr, prezidenti Lukashenko ýaňýakyn indi gerek Özbegistanyň diýip açyk çykyşyna aýtdy. Bundan nähili man çıkartan çıkarıp oturmaly. Ha o Özbegistanyň içinde bizim öz güýjimiz, özümüz bulu goýçuluk dörde eger sen ýa-ni ODKB ýa kollektiwlerin hyzmat hukuklyk baradaky hyzmatdaşlyk geňeşine agda bolmasaň, seňem ha başyňa ýyjak ýagdaý şular ýaly bolar diýip duýduruş bermekmi oňa nähil düşündiň düşünüp oturmaly. Ortaýadyň men ha käbir siýasatçylar şolar ýaly duýduruş beren bolýarlar. Indi ekstremistler, islamçy goýdy bolançylar Özbegistanyň içinde de ýagdaýy ýanky durmuksyzlaşdyrmak üçin iş alyp barýarlar diýip bir de maglumat gelýär, diýen bolýarlar da. Indi şu ýagdaýda, şolar ýaly ýagdaýda Özbegistanyň ýol başçylary başardyklaryndan şu özlerini gorkyan şahsiyetlerinden dıyınmağın uğruna çıkan olmalılar. Ol opozisyoner bolsen ya bir dini gurumban wekili bolsen seni garatany wasalan bolsalar diýmek onni şolar şondory çöplemek bilen bolan mümkin. Ene şol nemäň kampaniýaňam pidalarynyň biri men ha Cuma tapary bolan mümkin. Ine men özüme şeýleri aksaklaýan. Inni ony Türkiýanyň özü hökümet organlarynyň huzusan migrasiýa gullugundan biýdin alyp gaçyp bilerlermi? Şonam başarmaklary mümkin. Şoňam bolan bolmagy mümkin. Ya da Türkiýanyň häkimetleri bilmedik bolup bilmedilik asalan olup bide bilmedik direktir ýitip gidipdir, kim bilýär onu näde wekitipdirler, maşyna alyp Eýranyň üstüne näkedipdirlermi ya hususy bir uçuryň üstüne näkedipdirlermi bilem zok diýmekleri mümkin. Ya onu tek hakykatynda bizi gorkudýan zat ýene bir zat Cuma taparyň diýirim ölümi ol diýiri degen ölüdigen belli de. Onu ýok eden bolmaklary mümkin. Bunan biz aradan aýryp bilen. Şoň üçin biz alada galýar hakykatdan. Şol urda häzir biz maglumat bilmek üçin her türlü şeşmeleň üstüne häzirinde finansy başladyk. On kakatan men ýurdun içinden Özbegistanyň içinden biziň aktivistlerle, opozisyonerlerle jaň edip jaňlaşyp dur özüniň hiç biri oğlunun habarynyň ýokdugyny aýdýar. Oňam aladasyny elbetde düşünýär. Ine biri häzir kowat ine esasy aladandyran wakalaň biri şol. Indi biz bu urda elbetde Cuma tapardan habar bilmek uğruna çalışarız. Esasen hem häzir şu indi hepden başynda Cuma taparyň adwokaty ýanky işe çykmady. Şu soňky hepden dowamynda ol ýarawsızlyk sebäpli işe çykyp bilmändir. Näder işe çykmady birinji günden başlap, şondan soň käbir wakalaryň belki ýüze çykarylmagan bir seljerilmegen mümkin garaşýarsa. Indi ýene soňky wakalaň birem şol 15-nji ýanwarda geçen şenbe güni Türkmenistanyň içinde hemem daşynda opozisyonerler belli bir protest şäherini ýoly goýma uğruna iş alyp bardylar. Şoňa çağırış etdiler. O çağırışa menem geçen gepleşikleriň birinde goşuldum. Olam nämeden ibaret şol ýoluň açylmagy barada Türkmenistanyň häkimetlerinden bir talep etmek, şolary ardy ýetirmek, şikaýet ýetirmek.
Öňü bilen hem häzir şo Türkmenistanyň içinde vilayatlary arasynda häzir gatnawlar ýatyrly. Ödemin ha şol Türkmen News saýtynyň maglumatyna görä şu barada bir gizlin bir karara gelinipdir. O karar nämeden ibarat? Şoňa nusgaty kopýasy şo Türkmen News neşriniň redaksiýasyna gelipdir. Näşular ýaly hat. Bu hat näme? Bu hat inha şu Türkmenistanyna adatdan naşary ýagdaýlar barada komissiýa diýip bir komissiýa bar. Şol koronavirus bilen baglanyşykly ýagdaýa gödäwçilik edýär. Yani elbetde Türkmenistan hökümeti ýurtda koronavirusyň bardygyny boýun almasa-da birlikde şol urda adatdan naşary ýagdaý komissiýasyny döredipdir. Ine şol komissiýa şu ýanwar aýynyň başynda ýürüte maslahat geçirip şol Gazagstanyň wakalaň dowam edip duran wagtynda şo gowdgalaryň müjap duran wagtynda geçirilen bir maslahatlaryň biri diýip şaklanylýar. Ana şol maslahatda gelinen kararyň hem nusgasyny şu ýa Türkmen News saýtynyň redaksiýasynda şolaň öz adamty iyi beripdir. Niştaýda türkmençe ýazylgy, bu taýdaky çykarylan karar şoňam terjimesini, orçça terjimesini ştaýda beripdirler. Täze türkmen sözünde käýän teljermek mümkinler, käbir sözlemleri da. Niştaýda näme diýilýär, nähil karara gelinipdir. Şol esaty gelinen karar näme? Jemi bu taýda 23 tane punktdan ibarat bu gelinen karar, çykarylan kararlar. Ýöne şo taýda esaty gelinen netije, ýa-ni karar çykarylan karar şo ýurdun içindäki gatnawlary ýatyrmak, vilayatdan vilayatlaryň arasyndaky jemgyýetçilik transport gatnawlaryny ýatyrmak, ondan daşary Özbegistan bilen ýa Gazagystan bilen serhetleşýän serhet ýaka raýonlarynyň, serhet ýaka etraplarynyň ýaşaýjylarynyň şol vilayat merkezlerine barmaklarym gadagan edilýär. Bu näme üçin edilýär? Hamala şol serhet ýakasyndaky ýaşaýjylar hamala şu serhetiň üstaşary goňşy ýurtlaryň raýatlary bilen bir gatnaşyk taklaýan ýaly bir barış ýeliş taklaýan ýaly netije çykarylýar da. Emma häzirki wagt Özbegistana gidip gelmek, Gazagystana gidip gelmek mahallallar o taýda ruhsat berilen o adamlara. Şoň üçin o taýda adatdan naşary o taýynyň ýaşaýjylaryna şeýle aýratyn bir şäklendirji düzgün ýerizmek üçin bir zerurlugyň ýokdugy görnüpdi. Emma şu zatlaryň näme üçin edilýändigini hem düşünipdi. O karantin bilen baglanşykly boldy, koronawirusa garşy güreş bilen baglanşykly boldy. Ol serhet ýaka etraplarynyň raýatlaryna vilayat merkezlerine barmaklygyň gadagan edilmegi bu düşünipdi. Bunu öde ýöne kanslager düzgünli döretmek ýaly bir zat bolup görünýär da. Indi şo görgüller häzir şo Lewap vilayatynyň, Daşowdy vilayatynyň serhet ýaka etraplarynyň ýaşaýjylary Daşowdyň merkezine de barıp bilen oklar ýa Lewaplar şo ýa-ni etraplaryň ýaşaýjylary Türkmenabat şäherine de barıp bilen oklar. Şolam gadagan edilýär. Ine adamlar şu halka bolan garaýşy ýokarky oturan prezidentiň hem hökümet ýol başçylarynyň. Bu sözüne indi vilayatdan vilayata häzir gatnaw kesildi. O taýda häzir soňky gelip goşan maglumatlara görä, hatda ýük taşıyan maşinlar, hatda iýmik ady önümlerinde taşıyan maşinlaryň öňünde häzir bökdeşlikler döräpdir. Şu Türkmenabat bilen Maryň arasyndaky gatnaw ýollaryna häzir soňky günler bir giden onlarça yüzlerce ýanky ýük maşinlarynyň bökdelip şo taýda geçirilmän dronlaw hakynda maglumat gelip goşýar. Bunu öde nähili netijeleri getirip biler. Häzir şo taýdan ýük taşıyanlar Özbegistandan getirilýän ady gönümler diýeli ýa Iranyň üstünden gelýän ady gönümler yetirilmeli ýerine yetirilmedi. Adyk bilen yeterlik derejede öz wagtynda üpçün edilmese ilat. Bu nähili bu näme? Bilkaslaýyn bir açlyga tedawar etmekmi halky? Bulan maksat şomy? Bolýan sen ýolagçy gatnawlaryny kesdiň. Näme üçin o suwda ýanky ýük maşinlary iýmit ady önümlerini ýa beýle önümleri daşıyan ýük maşinlaryň öňünde näme şu piýasatçylyk döretmeli. Şolam ýa düşünipdi. Ondan bu müstesine indi nähili bolsa adam pahirler bir raýatlar olalım şunu ýaly şäklendirmeleri bolan soň bir çölüň üstü bilen ýa-ni ulu gara ýollaryň üstü bilen geçmeýän taksy tutup çölüň üstü bilen bir geçilýän ýol bir aýlaw ýollar bar da. Indi Mardan Aşgabat'a geçjek bolsaň çölüň üstü bilen geçip tejeniň tögereklerinden sogulup geçilýän ýerler bar eken şol ýollara da häzir beton daşlaryny goýup zat şo taýda şo taksilen geçäjek ýerlerine de ýokdenşlikle döredilenligi hakynda da maglumat gelip goşýar.
Türkmen we şäheriniň eteklerinde de şon ýaly şol taksçylaryň geçäjek ýerlerine şolary ýaly päsgelçilikler öýredilipdir. Buňa ödem häzir nowatdaky ýa-da kynçylyklar öýredilip. Aslan ýurdun içinde şolary ýaly şäklendirmäň, ýerilmäň özü düşnükdir. Ve hon Türkmenistanyň öz konstitusiýasy adamlara kepir geçýär aýatlaň bir ýerden beýleki ýere hereket etmegine hiç bir zat päsgelçilik berip bilmelär. Hiç bir zat. Sen pandemiýaňa päsgelçilik bermelär, hiç zat päsgelçilik bermelär. Bolýa adam keselläpdir, bolsa bejer şalhyn keselhana atam. Ýöne sag adamlara näme üçin ol ýaly çäklendirmek ýerilmeler. Sag adamlar hakynda gurrun edýär. Adamda hiç bir keseliň alamaty ýok bolsa näme üçin bir şäherden beýleki şähere gidip bilmelär. Nirde haýdy kanunyna görkezlen, haýdy konstitusiýa haýdy maddasyna şon ýaly gadagançylyk ýerilmäge mümkinçilik berilýär. Mümkinçilik berilen ok. Indi biziň şol biziň ýanky aktiv işlemimiň opozisiýoner toporlanmadyň şu ýola goýmakçy bolan şol protest çykyşy çağırşam ana şuň bilen baglanşyp şu çäklendirmeleň öňüni almak. Şolary ýatyrmak. Şoň üçin men hemme 5 welaýatyň 5-etinde de adamdan çykmagyna çağırş edildi. Şolaryň çykmaly ýerleri görkezildi, aýdyldy. Barmaly ýerleri. Adamdan hem näme üýşüp arz etmäge haklary bar. Bu bir demonstrasiýa däl, bu bir häkimiýet agdyrylşy üçin geçiriljek çäre de däl. Adamlar barýar welaýat häkimliginiň ýanky jaýlaryna barýar, arz edilýän ýere barýarlar da şo taýda arzylaryny eşitdirmäge ýygnanýarlar. Haklary bar arz etmäge. Şäher administrasiýasynyň öňüne baryp, ýanyna baryp, gapysyna baryp arzyny aýtmaga hakyň bar. Sen 1 adam bolup bar, 10 adam bolup bar, 100 adam bolup bar. Näme sen 100 adam bolup şikaýet etmäge, şo arzyny eşitdirmäge barsaň, şoňa gadagançylyk barmy? Nirde haýsy kanunlar? Gadagançylyk ýok. Awa biz köpçülik bolup gelip arzymy eşitdirjek bolýar, ýollar ýapyp, bazarlar ýapygyna. Eğer Türkmenistan'daki işçilik ýagdaýyna adam pahirler indi şolar näme bilen eklenje edýärler. Şu onsun bu birazcık şu yetiştirince de adyny tatmak ya eliden beýleden bir haryçy galyp üstüne birazcık baha goýup şonu tatmak. Şeýdi peýder adamlar bir gün gödaran dordan bir ýykma ýykylma gün aýlaýarlar. Indi şolaryň hem häzir hemme mümkinçiligini elinden aldylar. Bazara çykyp peýderini fewda etmek bolan. Ol iki ýaka göýük satýanlara ýol berýärler. Galandar ýegneşik satýanlara, başga zat satýanlara olar näme? Aç ölmelimi? Şu hakda Türkmenistan hökümet liderleri, ýol başçylary pikir eden okmuka? Ya kompensasiýa töleýäňizmi? Ne bolýar? Şu taýdaky gün watar ýurtlaryna şolar ýaly bazarlar, zatlar ýapylanlar, magazinler, dukanlar ýapylanlar bir kompensasiýa bermek zat gödüňde tutulýar da. Türkmenistanda o kompensasiýa diýilýän zatyň adyna magdan okmy? Ýygnaklarda şol gadagançylyk ýerlerine Türkmenistanyň bir hökümet işgärleriniň ýa Türkmenistanyň prezidentiniň agdyndan şolar ýaly şäklendirmegi ýerlerine şolara kompensasiýa tölemek meselesinden bir gödüňünde tutuň diýip bir berilen görkezmäni eşitdiňizmi? Ýok, görkezme ýok. O näme? Olaryň az ýelmeli adamlar. Şu toraga ýol başçylary, döwlet ýol başçylary bermelärmi özüne? Her günkü ýiyecek şöregi şuňky satjak ýa-ni önümine bagly bolsa, şuňky etjek töwdatyndan geljek ýerde bagly bolsa adamlar. Köpüden şoňa bagly adamlar. Olar näme etmeli? Bolýanyň ýollar ýapylsa, ol awtobusy sürüp girde jedýän adamlar näme etmeli? Ýa-da ulug gatnawlar keseden bolsa, uluglarym gatnaw bilenok, sürüjiler näde beklenmeli? Eýlek ýük taşıyan adamlar näde beklenmeli? O durdy häzir. Tutuş ýurt häzir paraliç bolan bir ýanky şahsiýetiň ýagdaýy ýaly. Halkyň ýaly hakynda pikir edýän adam ýokary. Onsoň indi şu ýagdaýda adamdan haky ýokmy şo tak çykmagy? Bolýar. Ýöne adamdan haky bar. Ýöne beýlek tarapdan gynanlar ýa-da hiç bir adam çykmady. Bolýar käwra pozisiýon liderlerimiz gaýgyry otirany Türkmen awatda 600 adam çykdy, anha mardy 10 adam çykypdyr, ay näme edipdir eýle. Ýöne gynantakda bile şu hakda hiç tasdiklama alyp bilmedi. Bu näme görkezýär? Bu adamdan ajylmaýan adamny taýýardygyny görkezýär.
O adamlar ne bize şu zatlar düşünür, oturuyor. Size düşündürmeliler. Biz sizin özünüz bilip oturuyorsunuz. Siz bize düşündürmeli. Bizim acilcek bolup oturuyoruz. Bizim hiç ilinde şeşmemiz yok. Hiç yer goz olmam bilemiz yok. Şu 4 tane divarın arasında yönü oturup oturuyoruz. Ha bu. Bolya. Indi şu ýagdaýda näme siz şeydi bokurdun gözden tutan soň şeydi oturjak mı siz? Näme şu şäher häkimliginiň ya vilayet häkimliginiň ya etrap häkimliginiň öňüne baryp näme şu talap edeňiz? Şu bazarlar açylmagyny iňmanmana talap edeňiz. Näme şu bir ýurdun içinde gatnawylaryň açylmagyny talap edeňiz? Bolýa indi daşa ýurda çykmaklygyna gurrun etmeli. Bolýa siz ýurdun içinde näme şu hereket etmeli? Näme şu idara kärhanalary işlemeliler? Näme şu siz bir şäherden beýlek şähere gidip işlemeliler? Öz ýaşaýan ýeriňizde iş ýok bolsa siz näme üçin Aşgabatda gidip bilmeliler ya Türkmenbaşa gidip bilmeliler. Ya Türkmenbaşydan Daşowda gidip bilmeliler. Näme üçin? Awa indi şu mümkinçilikler şey dowulny çäklendirilen toň siz indi şey edip oturjakmy? Ölýän şäňiz açlykdan gyrylýan şäňiz. Bolýa bir tarapdan opozisiýanam günäkärlep bolar. Hiç il guramaçylyk işini alyp baranok ýurdun içinde. Bir topor döredenok, yerli guramalar döredenok, bir guramaçylykly iş, bir düşündiriş alyp barýar bolýa. Ýöne size düşündiriş gerek däl adam. Açlygdan öljek bolup dursaňyz şonu biz düşündirmeli. Siz o siz açlyk çekip oturýarsyňyz, o siziň ýagdaýyňyz erbet o. Siz arzyňyzy häkimlige ýetirmeli o diýip biz şonu düşündirmeli. Bolýany şoň üstüne bizem düşündirip ýegrip oturýar. Bir çykaýyndan şol häkimligiň öňüne baraýyn da onun ýaşyna ene şunu ýaly gün welledik diýip. O näme üçin bir adam baranok, ýekece adam baranok. Awa indi şu zatlar görüp käbir opozisiýonlar aktivistlerme daýdy. Ay bolýa gümüne gitsin ay halkam diýär. Eýem käbir opozisiýonlar şey diýip başlady. Gerek bolsa bize gelip bizden haýyş etsinler, ha bize üýçdük, bize ýol görkezdiň, biziň öňümizde düşün diýseler, işleşet halk bilen diýerlerini käbirler. Size gerekler bolsa bize de gerek ýa daşary ýurtda bize öz günümüzü görýär, sebin ha indi şey diýip başladylar. Ene bizim gelen günümüz. Ha adam özüňizden bärik serede oturýarsyň. Han daşary ýurtda biz üçin näme diýerler? Ay ellerini edip oturýar, çykyş edip düşündirip oturýarlar. Näme etmeligini aýdyp oturýarlar. Barjak diýse bular ama erten ok bilen köpdi. Ýollar ama ýap. Barjak diýanam erten oklar. Çykjak diýanam çykaran oklar. Indi siziň özüňiz hereket edip bolýandyr häzir internet dünýäsinde barbyr internetde çykyp bilýär. VPN-iň üstünden durly hili beýlek ýollaryň üstünden görüp oturýarsyňyz. Daşky dünýä nähili ýaşaýar, siz nähili ýaşaýar. Şonu hiç kimdir bir düşündirmeli. Häzirki zaman telefon we internet we adamlar ol bundan beter nähil ýagdaýa düşmelini siz arzyňyzy eşitdirmek üçin men geçen kepleşiklenmegen birini aýdýam. Şu janlar mal soýuljak bolanda deprenip biraz garşylyk görkezýän. Ýöne gynansak da şu siziň ýagdaýyňyzy her edýän bolýan. Bir sizde şol alamat hem göremok. Biz görüp bilemde şol alamaty. Ine siz ýadyr bir gasapana ýertiljek bolan ýaly janlaryň ýagdaýynda siz ýadyr. Ölümüň bäri ýanyna. Ýöne deprenip şoňa garşylyk görkezýäňiz o. Baranyň bilen sizi süýräp akeden oklar ho. Häkimligiň öňüne arz edip barsaň akeden oklar siz. Gynansak da ýagdaý şolar ýaly. Ondan geň görýäňiz hani hereket ýok, näme ýok. Ina ýanky ýaly ýyzlarynda da şolar ýaly Türkmenistanyň içinden ine habar gelip oturýar. Ol gatnaw ýollar kesilýär, o çölüň içinden geçäjek ol ilatyň görgüllüňem öňüne bir ton da atyp oýup. Ondan ine daşary ýurtda biz neme geçirmeli etdik? Istanbul'a çykmaly etdik aeroport. O taýam barypdyr, 10-20 adam barypdyr. Tom darga gaýdypdyr. Näme üçin darga gaýdypdyrlar? Näme üçin şo taýda oturup bilen oklar? Şolaryň içinden ine bir ýaşly, şu ýaşly ýa-da şo taýda näçe günnäp oturdy. Şu 14-üne barypdyr, hatda şu 10 ýaşyndan bir günem barypdyr, 10 ýaşyna bellenipdir. 14-üne barypdyr şu ýaşly. Hawa. Şu ýaşlyň şu özi Türkiýede 2,5 ýyl bäri ýaşap ýör. Indi ýyzyna geçecek bolýar. Wizasy gutarıpdyr. Balkanda ýaşaly şu.
Ibrahim ağa diýip. Indi şuň wizasy gutarıpdyr, möhleti gutarıpdyr. Indi işem ýok, 60 ýaşan ýaşaly. Indi men öýüme gitjek diýär. Ýöne gidi bilen ok. Näme üçin ýurduny dolanyp bilmeller. Şo taýdadan da soğuň içinde de ýatdy. Soň her zat etdi, hatda aeroportyň içine de girdi. Türkmen howa ýollarynyň şo taýda kasasynyň öňüne de bardy. Kasa işlenip ýapyly. Sebäbi howa gatnawlary häzir ýok. Soňam ony owurgulynam süýräp çykarýarlar. Onam kim çykartýa? Konsulluğun ya ilşahanaň işgärleri jaň edip çykartýan bolmaly. Şol adamy şo taýda oturanlygy. Nirden bilýär? Ol aeroportyň içinde, Ullukan aeroportyň içinde adam kene. Gelip ýene de şo taýda şol aeroportyň işgärleri, polisiýa işgärleri gelip şonu tüýräp çykarýarlar. Teň oturmagy ustady hakyň ýok. Soğuň içinde. Owurguly ýene de aýlanyp dolanyp ýene girýän. Ana dünýäne ýany bilen 2-3 tane adam, ýene 2 tane adam oturdy girip. Sonra garaşdylar. Öldürem internetde barlak görýän boly. Türkmenistanyň henüýem şol kararyň kabul edilendigine garamadan ýollar ýapylmaly, kararyň kabul edilendigine de garamadan henüýem uçurlar gatnaýa. Ýöne uçurlar şol Istanbulyň aeroportynyň içindäki tablo seredende görünýär. İnternete girip seretseň bar. Hemen käbir misallar görkezýän. Käbir misallar görkezýän. Şeýle bir saýtda Flight Radar 24 Flight Radar 24.com diýip bir saýtda şu saýta girip islenlik ýurtdan islenlik ýeri uçýan uçurlar barlap bolýar da. Mysal üçin ine Türkmenistanyň uçýan uçurlary häzirinde barlap göreliň. Bu kyn bir mesele däl Türkmenistan. Şu taýda search diýen ýeri bar, gözle diýip ýeri bar. Şu taýda aýdalyna Türkmenwaş şäher diýip ýazylýar. Türkmen diýip ýazýan bol çykýar. Türkmenwaş çykýar, biram Türkmenwaş International. Şo çykýar. Ene basaly, onan barlap bolýar. Türkmenwaşdan uçýan uçurlar gerekmi ýa-da Türkmenwaşa gelýän uçurlar gerekmi? Ha birinji ilki seredeliň, Türkmenwaşdan uçýan uçurlary seredeliň. Türkmenwaşdan uçýan uçurlaryň häzir sany uçuşda çykýar. Tak. Ine Türkmenwaşdan uçýan uçurlaryň şunky 20 aýyň 20 uçýan uçurlaryň sanawyny seretsek 17 saat 55 minutda Istanbuly uçýan uçur bar. Ine şol uçuryň nomeram ýazylgy TK 4917 nomerli uçur. Ine şun 17 saat 55 minutda Istanbuly tarap uçýan. Ondan üçin Türkmenistanyň adatda naşary ýagdaýlary barada komissiýasy ýanwar aýynyň başynda ýürüýte karar kabul edip serediň. Do fevraля Türkmenistan отменяет возвращение своих граждан, застрявших за рубежом. Рейс 21 января Istanbul'a Türkmenbaşı отменяется. 1 fevrala çenli Türkmenistanyň raýatlarynyň, daşary ýurtda galan raýatlarynyň ýurda dolanmaklygy ýatyrylýar. Üstesine 21 ýanwara planlaşdyrylan ýa Istanbul'a Türkmenbaşydan Istanbul'a planlaşdyrylan uçurum ýatyrylýar diýip ýazylýar. Emma ýalan ne şu maglumat hakykatynda. Şulan hakykatdan hem resmi kabul eden kararynyň orçça terjimesi, şoň göçürmesi. Emma bular näme diýär? Ilan üçin ýalan karar kabul edýär. Näme üçin? Belli däl. Giri bir şeýle seredýän ne şu 20 ýatyryldy diýilýär. 20 Türkmenbaşydan 17 saat 55 minut uçýar. Inni Türkmenbaşydan bagşlan ýene barlap görýän. Türkmenbaşa gelýän uçurlar barlap görýän. Türkmenbaşy International Airport bagşlan, Türkmenbaşa gelýän uçurlar. Häzir ýa Türkmenbaşydan uçýan uçurlar. Indi şu taýdaky uçuryň aşak egilip duran uçuryň üstüne bassaň Türkmenbaşa gelýän uçurlar çykýar. Indi Türkmenbaşa gelýän uçurlar şuň Türkmenbaşydan serediň. Türkmenbaşydan uçmaka Istanbul'dan uçur gelýär 13 saat 55 minutda. Bagşlan Istanbul'dan Türkmenbaşa uçur gelýär. Ine serediň. Şu uçur 13 saat 55 minutda Istanbul'dan uçup Türkmenbaşa gelip gonýan uçur. Ýanky duma basamyzda şonu görüp koýdy. Soň şu uçur 17 saat 55 minutda ýanky görkörüşüm ýa ýydan uçýar. Demek şu uçur Türk howa ýollarynyň uçury bolmaly. Türk howa ýollarynyň uçury 4916 nomerli, eýleki nomeram 4917 nomerli. Demek şu gelýär 13 saat 55 minutda
Türkiýeden raýatlar getirýär. Soňam ýygyna Türkmenistanyň raýatlary alyp gidýär. Emma Türkiýanyň şu Istanbulyň aeroportuna baryp şoňa seretseň, köplen şu uçurlar tabloda görünenok. Indi şolam gyzykly tarapy. Näme üçin şeýdip uçur adamlar gatnadyp duran bolsa, o näme üçin aeroporta baryp seredende şo gelýän uçurlaryň sanyny Türkmenistandan gelýän uçur ýok. Demek bular näme diýär? Gizli uçurlary şol adam alyp gidýärler. Ýöne öz adamlaryny alyp gidýärler. Birinciden awallara para bermeli. Şo taýda görýte adamlar bar bular. Onam tapmaly, tanışlaryň üstünden tapmaly. Şo tanış üstünden tapsaň $1,000 ming bersen sen uçurup goýberýärler. Bilediň bakasyna bir töremeli, üstüne de ýene müňläp de edir häzir $1,000 diýerler paradyr ýa diýe. Şo üstüne bersen seni urutup goýberýän adamlar. Türkiýanyň içinde de şon ýaly. Bulan öz adamlary bar, ol adamlarym niýe oturýarlar? Türkmenistanyň ilçihanasyny hem konsullugyny oturýarlar haramzada, ýa-ni para gorlar. Ýöne olaram tanışy üstü bilen olara çykmaly. Islendiň adam otaýyp baryp alyp bilen oksa, olar öz sırtlarynyň gorkýarlar. Özleriniň häzirki şol edýän şinaýatçylyklaryny üstsäçleri gorkýarlar. Şoň üçin olar diňe anamdar adamlaryň üstü bilen tatýarlar. Ana şeýdip ana ýankyýaly barlak görebilýäňiz. Şu uçurlar gatnap dur, emma Istanbulyň aeroportuna baryp şo seretseň tabloda ýok. Ana düňkü biziň baran şo taýda 3-4 tane adamdan biz içine girip tablo internete girýär, uçur bar diýär. Tablo seredýär, gelmeli wagtyna ýakyn wagtda bolan hiç görnenok diýär. Ne gynan takda şolar ýaly ýagdaýlar adam. Ine Türkmenistanyň ýol başçylarynyň öz raýatlarynyň gözüni başyny aýlap şeýdip adam oýnap ber. Adam hökmüne garan oklar. Öz garnaşlaryny, dogan garnaşlaryny urady oturýarlar. Gidip ana daşary ýurda feýda edip altyn kümüş alyp ýylaryna dolanyp gelýär. Arkaň elpe-şelpe. Adat raýatlar üçin hemme gadagançylyklar bar, ýurduň içinde hereket etmek bolanok adat raýatlary. Emma öz dogan garnaşlaryny diňe ýurduň içinde hereket etmege däl, olar arkaň hereket edýärler. Ýurduň daşyny da çykaryp girip çykyp berler olar. Indi özüňiz pikir edip görüň. Şo haramzadalar adat raýatlara nähil gözülýän garaýarlar. Ol ýerde ýörep beren garynjaça da görenoklar. Tidi möjükçü de garynjaça görenoklar adamlar. Şo näme netijesi? Siziň özüňiziň biperwaýlygyň, siziň özüňiziň kaýyllygynyň netijesi. Kaýyl bolup oturýarsyňyz. Ana şo derejede ýetirdiler, şonu ýalam garaýarlar. Men aýdam mogo Gadagistandaky ýaly eliňde ýara galyp çykmaly. Ýöne sesiňizi iň bolmanda bir sesiňizi eşitdirmeli, bar häkimdiň. Şonu edebilen zok. Şondan başlanýar. Äser edýärler. Bular çörekden kesýät olaýyn, sesini çykarman otyr, onu ölsünler. Şey diýär. Siz bilen ýüregine ansap uýlar öýdýäňiz da. Bu tetelli adamlaryň ýüregine ansap ýok, bu ýüregine ansap bolsa bular ýa siýasat alyp barmaýardylar. Siz şu çakaşyny şoňa düşünmeliämi? Näme üçin beýdýär ka? Hana haçan bunu bes eder ka? Haçan bilen ýüregine rehim geler ka? Haçan bir biziň aladamy eder ka? Ýok, bu etmez. Diňe bir ýagdaýda eder bular ýaly haramdadylar. Diňe bir ýagdaýda eder. Gorkun halatyn. Diňe gorkun halatyn ne diýär? Bulan instinktiniň derejesi haýwanyň derejesindäki instinkt. Haýwan haçan haýsy ýagdaýda seni syýlaýar. Haýsy ýagdaýda haýwan saňa azar berenok. Diňe bir ýagdaýda senden gorkun ýagdaý. Bulan instinkti şo haýwanyň derejesindäki ýagdaý. Diňe gorkun ýagdaýyny sizi syýlar, size hormatan goýar, siziň aladaňyzdan beter. Emma siz näme diýäňiz? Gorkuzmak urunda. Gorkuzmak diýilýän zat näme? Talap etmek. Özüňizden kananuny, hukukyny talap etmek, konstitusiýaňy esasen. Başga da talap edem de bar bir. Inhaýinem üstesine de ene ýaň ýakyn geçiren maslahatynda, 10 kesine geçiren maslahatynda näme diýär? Inni internete gödäwçilik edin, kontrollyk edin diýär. Ýurda diýär girip çykýan adamlara kontrollyk edin diýip täzeçe görkezme berýär. Türkmenistan prezidenti. O zaman Türkmenistan'da internet ýok. Indi şondan has berk saklan diýär. Ýurda o zaman arkaň girip çykyp bolanok, indi şondan has kimiň gelýänini, kimiň gidýändigine diýär gödäwçilik edin. Şondan bu işlendirin diýär. Beýdimek näme diýmek? Öňküden beter häzir. Hasam yaramazlaşjakdygyny aňla diýär. Ana kaýlygyň getirýän berýän netije.
Indi şu zatlaryň fonuna da biz näme görýär? Häzir Gazagystanyňky ýagdaýlar şoňa täsir edip otur. Näme üçin birden bir gorka girdi? Näme üçin birden öňküden beter ýagdaý hasam beýli gysaja aljak bolýar? Sebäbi şu Gazagystanyňky wakalary gördü, birden halk şey dip ayaga galaýmaz. Gördü Nursultan Nazarbaýewiň başyna düşen ýagdaý. Şuň küneşende Nursultan Nazarbaýew diýilýän adam özüni peýgamber derejede. Diňe bir padşah değil, peýgamber derejesine ýetiren adam. Elbasy tutuş Gazak halkynyň ýol başçysy. Ömürlük lider. Ömürlük lider şu taýda Howpsuzlyk Geňeşiniň ömürlük sekretary hökmünde oturjakdy. Daşarda da 10 milyar puly bar, arkasynda Günwatar arkasynda dur. Näçe tan jenaýetçiliklarda tutuldy, üstsaçyldy, hiç da edip bilmediler. Näme üçin? Tämin geçen kepleşigimde de aýdandyr. On maslahatçysy hökmünde oňa işleýän adamlar daşary ýurduň döwlet liderleri. Şoň üçin oňa hiç kim batyrynyp bilmedi. Ýöne şolar ýaly adamam häzir gitdi. Şonu gidirdiler. Onam gördü ne berdim Muhammed. Şoň üçin Gurbanuly Mälik goýýuş. Sen her näçe häzir berkidi ber. Ýöne siziň günüňizem şundan gowy bolmaz. Gördüňiz-de ömür gitmejek ýaly oturdy. Ömür. Şonu milliardlarça dollar pulum halat etmedi. Sizem halat etmez. Siz halky bir gün beýdip gysarsaňyz halkyň howasyny. 2 gün, 1 ýyl, 2 ýyl ýöne uzak dowam etmez. Bir gün ýarlyna gaçy erwet ýarlar. Siz ýöne-möne ýagdaý bilenem gutormaýaňyz. Näme üçin halk ýarly Gazagystan? Näme üçin? Sebäbi siziň syýasatyňyz ýaly syýasat alyp bardy, ol haramdad. Nazarbaýew. Soňa moň egin ýanky soňky dikmesi Tokaýew. Ýöne halk ünsüren. Halk ilki çykanda kimin gitmegini talap edip çykdy. Tokaýew diýip gyýran nälerler? Nazarbaýew diýip. Näme üçin? Sebäbi Tokaýewiň üstünden kontrolly edip turan Nazarbaýew onu halk bilýär. Şoň üçin gumollyp şoňa çagyryş etdiler. Indi bu taýda maňa hat ýazyp demediýän adamlar bar da. Näme üçin diýe bu wakada diýe Günwatara aýyplanmak. Günwatar etdi şunu. Amerika etdi näme diýip maňa hat ýazýanlar bar da. Günwatar eden ok şunu. Adamlar Günwatar eden ok şunu ellerine hawa ýara galdylar. Ýöne şu ellerine ýara galan adamlaryň şu ýara galyp eden hereketini bu näme etdi Tokaýew? Aldy da bunu Nazarbaýewiň adamlarynyň üstüne atdy. Ozal bilen Nazarbaýew gorkuzdan adamlar ellerine ýara galyp ayaga galy gaçyp gitdi. Olam ýanky o samsagam oň nemesine onanna da öz wezipetinem tapşyrdy da Howpsuzlyk Geňeşiniň başlyk wezipetinem oňa tapşyrdy da gitdi bir ýere gaçyp. Jan halat etjek. Janam tüýji da. Ýöne bu Tokaýewiň ören başarnykly oýdan bir prim boldy. Tokaýewiň we däkmedi üçin. Ýöne Gowlaryň Tokaýew galdyrany, Gowlaryň Nazarbaýew ham galdyrany. Halkyň özi galdy. Halis degnatyna degen soň, halis bahalar ýetjek derejesine ýeten soň, halis adamlaryň kisesine şeýle ururlan soň adamlar ayaga. Indi ýaragly adamlar nireden peýda boldy? Ýaragly adamlaryň nireden peýda bolandygyny ol video kadrlarda göreňiz okmadym. Adamlar ayaga galdy, barabam näme edip başladylar? Har bolan elindäki ýaraglar gaňryp alyp başladylar. Görmediňmi şu taýda köşede dyýda çökürip har bolary onuň polisiýaň işgärlerini dyýlaryna çökürip ellerinden ýarag alyp duran protestçiler görmediňmi? Gördüňmi-de? Şu ýaraglar da protestçilerin elindäki ýarag. Ýa-da polisiýa bölümlerini girýärler, o taýda ýarag ambarlary bar. Olaň öz ýarag yskylatlary bar. Şu taýdaky ýaraglar näme protestçiler ele geçirmedilermi? Bir giden videolaram bar, şonu görüp edip duran. O teröristler, terörçiler diýär. Terörçiler diýerler. Adat adamlar, adaty protestçiler ellerine ýarag aldylar. Näme üçin aldylar? Sebäbi sen elleri ýaragly polisiýa garşy nädip çykyş etjek? Elleri ýaragly harbylara garşy sen nädip garşy durjak? Şoň üçin mejbur boldylar. Indi özüňiz gödegine getirin. Ýa-da şu haramda da berdim Muhammed hem şoň tohumly bidirjek bolup adamlar ayaga galdy. O tohum nämedir öňü bilen? Öldüri halka garşy çykyş edermi? Ýok. Polisiýan sürür, harbylar sürür,
mehemeşlikler sürür. Olaram eller yaraglı halka karşı çıkış ederler. Halka karşı ok atarlar. Atarlar. Käbirleri şeýle vurur. Neme diýerler da ay halka karşı ok atmadılar näme? Atmadılar mı? Ana Dağıstan'a atmadılar mı öz halkına karşı? Polisiýa, harbylar attılar. Ondan siz näme etjek? Inde size karşı size şular ýaly haramda, şular ýaly jenaýetçini aýyrjak bolýar. Kanuny ýolam goýmady. Kanuny ýol bilen bu haramdadan aýryp bolanok. Bular togumyna aýryp bolanok. Indi halkyň gözi ayaga galyp bir kanun metodlar ulanyp başlasa, halk günäkär mi ýa-da şu haramdadalar günäkär? Elbetde şu haramdadalar günäkär. Näme üçin halk bir kanun ýola, bir kanun metoda başurýar? Näme üçin Dağıstanda halk bir kanun metoda başurdy? Sebäbi kanuny ýol goýmady. Nazarbaýew hem goýmady, Takaýew hem goýmady. Özüňiz gördüňiz-de, Nazarbaýew öz wezipesini, prezidentlik wezipesini 19-njy ýylyň martynda özü elin Tokaýewa gowşurdy. Öz dostuny, öz egindeşine, öz ýaly ogra, öz ýaly şu öz nemesine gatnaşyp beren, haramlygyna, şu hap işlerine gatnaşyp beren birini aldy, şoňa tapşyrdy. Başga bir ýerine tapşyrsa özüniň jenaýat şu apgarşyna çekiljekdigini bilip otyr. Bir dogurçuldyrak, bir antaplyrak adama tapşyrsa. Şoň üçin öz ýaly bir haramyň birine tapşyrdy. Halk hem muny görüp otyr. Saýla geçiren bolýarlar, saýlawlary da galplaşdyryp ýene öz adamdan goýup otyrlar. Özlerem edenini edip otyrlar. Dogurçul saýlawam ýok. Seslen dogurçul tanawam ýok. Oňa halkyň opozisiýa wekillerem gatnaşdyrlanok. Bir antaplyrak adam gatnaşyp bolsa, olaram her hili ýollar bilen ýok edip otyrlar, öldürip otyrlar, ta näçe tane opozisiýerler gardylar Dağıstanyň içinde. Soňky ýyllar. Ondan ahir soňra halkyň elinde näme galýar? Nähil çykalga galýar? Eline ýara galyp çykan, ayaga galmak galýar. Kim günäkär? Ýokarky haramzadalar günäkär. Halk günäkär däl. Halk günäkär däl. Şoň üçin men size häzir bir zady ýatlyjak bolýar. Şu Amerikan Birleşen Ştatlaryna garaşdyrlyk deklarasiýa kabul edilenne. Garaşdyrlyk deklarasiýa kabul edilenne. 1776-njy ýylda Deklarasiýa Nezawismysti. Şon düzen şo döwrüň siýasatçylary şoň girişinde halkyň ýaragly gozgalanan bolan hukugyny berkidýärler. Bilseriň adamlar. Halkyň bürokrat, jenaýetçi häkimiýetlere garşy yaragly gowlaryň etmäge hakynyň bardygyny şoň girişinde berkidýärler. Ine men şondan şo ýesaty böleginden bir sitata okap berýän. Şurada sitata var, şonu men terjime etdim. Ine şurada näme diýilýär şoň türkmençede? Kaýdydyr bir döwlet guruluşy şu hukuklary diýär. Şu hukuklary diýmek bilen näme anaglar diýär? Şu garaşdyrlyk deklarasiýasyna bellenlen raýatlara berilýän hukuklary bozýan bolsa, halk onu üýtmetmäge, ýagny şu döwlet guruluşyny üýtmetmäge ýa-da ýatyrmaga, şeýle hem öz hukuksuzlygyny we awadançylygyny has göwüne jaý üçin etjek görnüşde häkimiýet dolandyryşyny gurnamaga haklydyr. Ýene görede gaýtalýar. Gaýdydyr bir döwlet guruluşy şu hukuklary bozýan bolsa, halk onu üýtmetmäge ýa-da ýatyrmaga, şeýle hem öz hukuksuzlygyny we awadançylygyny has göwüne jaý üçin etjek görnüşde häkimiýet dolandyryşyny gurnamaga haklydyr. Ýene indi dowamy. Kaçanla dowamly hyýanatçylyklar we zorluklar halky absolut zuluma tawin etmek meýil görnüşinde ýüze çykanlar halkyň hukuky we borjy şeýle hökümeti agdarmakdan we özüniň gelecekdäki hukuksyzlygyny üçin etmek üçin käde kepillikleri döretmekden ibaretdir. Bilseriň adamlar häkimiýeti zor bilen agdarmaga diýe borçludur diýe. Şu arada Amerikanyň ilkinji prezidentlerinden biri, ýa-ni Amerikanyň 3-nji prezidenti 1801-nji ýyldan 1809-njy ýyla şeýle Amerikan Birleşen Ştatlaryna liderlik eden Thomas Jeffersonyň bir sözi bar. When tyranny becomes law, rebellion becomes duty. Näme anagly diýär?
haçanla diýär, zulüm kanuny öwürlen ýagdaýynda. Zulüm kanuny öwürlen ýagdaýynda gozgolan halkyň borjyny öwürlýär. Zulüm kanuny öwürlen ýagdaýynda gozgolan halkyň borjyny öwürlýär. Şonu aýdanam Amerikan Birleşik Ştatlarynyň 3-nji prezidenti 1801-nji ýyl 1809-njy ýyla çenli döwlete liderlik eden adam. Şolam senatorlyk eden döwründe 1776-njy ýylda şu garaşsyzlyk deklarasiýasyny düzmeklige gatnaşan ýesaty nemeden biri, siýasatçylaryň biri. Şolaňam tagallaty bilen ine şular ýaly düzgünler berkediler. Üstüne şolaň tagallaty bilen, şolar ýaly siýasatçylaryň tagallaty bilen Amerikan Birleşik Ştatlarynyň konstitusiýasyna raýatlaň ýara edilmek, ýara götürmek hukugy berkediler. Näme üçin şo ýara edilmek, ýara götürmek hukugy beripdirler? Täbii şo döwrüň dogrusul siýasatçylary öňden görüljek bilen seredip siýasatçylaryň azmaga meýillidigini bilip halka şular ýaly hukuk bermeli diýen. Adam diýýäniň zanny ba üýtüpdir. Esasanam olaň adamyň eline wezipe bersen, pul bersen, häkimlik bersen, ygtyýarlyk bersen, aýdya, iň dogrusul diýýäniň aýdya. Şoňa kontrollyk etmek mehanizmini ýola goýup bilmesen, kontrollyk edip bilmesen şol adamyň emrine, islegine, hereketine adam haýwany öwürlýär. 2 güniň içinde jellady öwürlýär, doňudy öwürlýär. Şonu bilen ýanky siýasatçylaram näme diýär? Şolar ýaly doňuda öwürüljek haramzadalyň edenetleriniň öňüni almak üçin biz halka ýara götürmäge, ýara edilmäge ygtyýarlyk bermeli, şonam konstitusiýada berkitmeli. Şonam üýtüdi bilen oklar, şonu her näçe üýtüjek bollar, ýani-dem şo hukugyny elinden alyp bilen oklar. Olar bir tarapy, ikinji tarapy ýanky garaşsyzlyk deklarasiýasy diýilen ýaly möhüm dokumentlerde şo hukugy berkitdiler. Näme hukuk? Gozgolan etmäge. Gäbadan haýwany öwürlen jenaýetçi ýolbaşçylara garşy gozgolan edip şolary häkimiýetden aýyrmaklyk halkyň borjydyr diýär. Mundan naşary şolar ýaly käbir dokumentler, ýani gozgolana ruhsat berýän käbir dokumentler, gün watar ýurtlarynyň ýene käbirlerini bar. Şolaryň birim Fransa. Fransaňam adamlaryň azatlyklary hakyndaky deklarasiýasynda 1789-njy ýylda kabul edilen deklarasiýasynda da azatlyklар bar eda. Deklarasiýasynda da şolar ýaly jümleler bar. Olaryň hususanam edil şo kabul edilen wagtynda däl, bir näme soňrak giýerilen käbirleri. Hususanam 1793-njy ýylda, 1789-njy ýylda kabul edilýär, 1793-njy ýylda ýene goşmaçylar giýerilýär. Şonda giýerilen käbir goşmaçylarda hususanam şoň 27-nji bölüminde ýanky gozgolan tudurmaga bolan ygtyýarlyklar berketilýär, hem 35-nji. Beýleklerine de bar 34, 34, 33, 34 de bar. Esasan ýöne has nyktalan ýeri 27-nji punktunda ýak maddasynda şoň hem 35-nji. Ýa şoň terjimetini okapdyr. 27-nji maddasynda näme diýilýär? Ýanky adam hukuk ýa adam azatlyklary baradaky deklarasiýa. Hökümet halkyň hukuklaryny bolan halatynda halk üçin we onuň her bir bölegi üçin gozgolan iň mukaddes hukugy we gaýra goýulmasy borjy öwürleýändir. Ýene bir ýerde gaýtylýar. Hökümet halkyň hukuklaryny bolan halatynda halk üçin we onuň her bir bölegi üçin gozgolan iň mukaddes hukugy we gaýra goýulmasy borjy öwürleýär. Hökümet diýär, halkyň hukugyny bozsa, halk tutuş halk hökmünde hemem şoň islenlik bir bölegi azyrak topar bolsun, ýa tutuş jemgyýetiň özi bolsun. Näme hukugy bar diýär şoň? Öde mukaddes, iň mukaddes hukugy näme? Gozgolan diýär. Gozgolan şoň iň mukaddes hukugyna hem gaýra goýulmasy borjyny öwürleýär. Indi 35-nji maddasynda näme diýilýär? Halka degişli bolan ödegi tiýarlygy kimdir biri öz adyna geçirýär, ol haydan hay erkin raýatlar tarapyndan ölüme giriftar edilmelidir. Ýene bir gaýtalýar. Halka degişli bolan ödegi tiýarlygy kimdir biri öz adyna geçirýär,
ol haydan hay erkin raýatlar tarapyndan ölüme giriftar edilmelidir. Indi Türkmenistanyň ýagdaýyna seredim. Halka degişli bolan ygtyarlyklar kimiň elinde alındymy alınmadymy? Elbetde haram tohum tarapyndan dolu alındy. Hani ygtyarlyk galdymy halkda? Nähili ygtyarlyk bar? İşlemäge bolan ygtyarlyk barmy? Hereket etmäge bolan ygtyarlyk barmy? Töwda etmäge bolan ygtyarlyk barmy? Iň bolmanda. Ya öz setini eşitdirmäge, ardyň aýtmaga bolan ygtyarlyk barmy? Üşüp häkimliň öňüne barsaňam tüýre vakit ýa. Tehel setini çykartaň Murat Düşemew ýa-ni käbir beýlik aktivistler ýaly. Tehel setini çykartaň saňa teň gelmeýärler saňa toslama aýplamalary. Bu jenaýat aýplamalaryny gelmeýärem näçe ýyllar türmäge batýar. Hawa ine halkyň ygtyarlygy doly elinden alındy. Şolar ýaly ýagdaýda näme üçin Fransiýanyň halkyna berilýän ygtyarlyk Türkmenistanyň halkyna bolmaly? Näme üçin Amerikan halkyna berilýän ygtyarlyklar Türkmenistanyň halkyna berilmeli? Geljekde häkimiýet çalşyrylanma. Şo taýgam nähildir bir birazajyk bir dogruçul ıntaply adamlar baran ýagdaýynda häkimiýetiň baran. Öňü bilen Türkmenistanyň konstitusiýasyna giýirilmeli zatlaryň biri ine şular ýaly punktlar bolmaly. Şular ýaly düzgünler bolmaly. Ýagny halka häkimiýeti agdarmagy, ýani häkimiýet kanuny bodan ýagdaýynda döwlet liderleri kanuny bodan ýagdaýynda halkyň hakyny hukugyny elinden alyp onu mahrum eden ýagdaýynda halkyň ýaraglyk wagtlaryň etmäge haky bar diýip hökman giýirilmeli. Bolmasa adamlar biz şular ýaly ýagdaýdan dynyp bilmeriz. Gelse gelibersin täze adamlar. Opozisionerleri getirin, kimi getirsen getir, şu guruluş dursa, şular ýaly sistema dursa, ýöne adamdan yerini çalşyrmaklyk ýagdaý üteden ok. Bir giden täze ygtyarlyklar bermeli. Kanun tarapyndan berkitmeli. Sistema özüni ütetmeli. Sedadatlygyny giýirilmeli, şondan mahrum etmekli, gadagan etmeli. Bir giden azatlyklar, erkinlikler bermeli. Şolaryň birini kimdir biri, haýsydyr bir döwlet lideri, ýol başçysy, hökümet ýol başçysy, şonu ýygyna aljak bolan halatynda şo hökümet ýol başçysyny tutsak etmäge halkyň ygtyarlygy bol. Şolar ýaly bir giden täze düzgünler berkitmeli. Ýygyna alyp bolmaýan hukuklary giýirilmeli. Şo giýirilende de şu hukuklary hiç kimiň ýatyrmaga haky ýokdur. Hatda Türkmenistanyň geljekki hökümetiniň hem Türkmenistanyň geljekki parlamentiniň hem şu düzgünleri konstitusiýadan aýyrmaga haky ýokdur diýilen ýaly düzgünler giýirilmeli, berkitilmeli. Şol edilmese Türkmenistan ýaly ýurtda ýagdaý hiç näme düzelmeli. Şoň üçin men näme üçin ýene Gazagystana gaýdyp geletim. Gazagystanda teröristler yok. Gazagystanda hakydan tutulan terörist yok. Onu kim toslap tapdy? Tokayev toslap tapdy. Näme üçin? Şo Nazarbayewa bırak gidermek üçin hem Nazarbayewa ýakyn adamlary ýygnamak üçin. Nazarbayewa ýakyn adamlar kim? Kimi ýygnap başlady? Özüňiz bilýäňiz. Öňü bilen tutsak edilen Gazagystanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň başlygy Karim Masymow. Nazarbayewa iň ýakyn adamdan biri. Karim Masimowyň ornundatarym Nazarbayewyň ýegeni. Onu häzir türmäge basmadylar, onu aýyrdylar. Emma ýanky Masimowy häzir ýygnadylar, häzir oňa jeda berjekler. Esasy günä häzir şuň üstüne atdylar. Nazarbayew 2 gün bundan öňe ýürüýte beýan etdi. Ahir soňy. Näçe wagtlar mine ýanwaryň başyndan bäri gidilenip oturup bukulup oturdy. 19 günnäp bukulup oturup ahir soň çykdy. Näme beýan etdi? Kabul etdi. Häzirki hökümetiň eden zadyny kabul etdi. Ýani Tokayewiň eden. Özüni wezipeden hem gidirdi bolmasa, ýöne şonda da bunu mejbur etdiler. Näme üçin kabul etdi? Ya maýmyn özerkini oýnamaýar diýilen bir nakly bardyr. Nazarbayew maýmyny gördüler, onam özerkini de oýnatmadylar. Diýmek şu ada çenni Nazarbayewyň boyunna bir giden borçlar goýdular. Eger sen şu biziň diýenmide boyun bolsaň, sen türmäge gidýäň ok. Onda sen ýegenleňi, sen garnaşlaňa biz ýygnamyz ok. Bolmasa şu biziň goýan ine şey dip çykyş edip häzir şu täze hökümet Tokayewiň eden zadyny gollamasaň, Tokayewiň aýdyşy ýaly protestçileri, teröristler diýip aglan etmesen,
pul jagaşyňdan elin çekmeden bir de ýygnanjy toplanjy milliardlaryny biziň hatamyza geçirmeden hemem ýygyňa ýene öz wezipäňe gaýdyp geljek bolup dazajak bolsaň, onda sen türmäge gitýäň, gümgüdine gidýäň, türmede de ölýäň diýip öňünde şert boýlan bolmaly. Görünip dural. Doğrudan gepleýär. Doğrudan gepleýär. Tokaýewiň hemmeden aklany gollap otýar. Öz erkine goýulsa gollarmydy şol? Häzir ýygyna wezipetini howpsuzlyk geňeşiniň başly wezipetine gaýdasy gelmedi. Ya wezipejiklerini dikel ya öz çağalaryny, öz ýegenlerini şu wezipetinde galdyrmak islemeýändir öýdýär. Ýok, elbetde isleýär. Emma on bar garyndaşlaryny häzir wezipeden gidirdi, bara mäzdaşary ýolda gaçyp gitdiler. Diňe bir şagaty ýa-ni Daryga Nazarbaýewa häzir deputatlyk wezipesinden tek çekilen o. Ýöne parlamentde görünen ok diýerler. Diýmek Daryga da häzir daşary ýoldan birine boldy. Ýöne deputatlyk wezipesinden tek boşa duranok. Galan hemme ýakyn dogan garyndaşlar, şagalary, ýegenleri bardy wezipeden boşa durdy. Näme üçin? Eğer şu Nazarbayew dahilli adamlardan hemmetinden dayınmakçı yani Tokayev. Olar otursa ona gün vermeýändir. Indi Tokayev şu datları halkın bekwi düşünýär diýendir. Elbette yok. Häzir indi Tokayew nämeden boldy? Halk fondu diýip bir fond dereden bolýar. Ýadyňyzda bolsa, şu blogoýçylyklardan soň ODKB-ni sally goşunlaryny, ýani howpsuzlyk kollektiwlen howpsuzlyk guramasynyň goşunlaryny getiren boldy. Basyp ýatyrdy goz bolanyda soňam bizdi halk şu nemeden blogoýçylyklardan ejir çeken adamlara kompensasiýa tölemek hemem geljekde bir adamlaryň sosial ýagdaýlaryna ýardam bermek üçin ýürüýte fond açýar diýip elan etdi. Halka ýardam fondu diýip bir fond töretdi. Oňa nähil şert goýdy? Şol Gadastandaky hemme şirketler, iri biznes guramalary, kompaniýalary şoňa ýürüýte wznot geçirdi. Häzir milliardlarça teňe eýem pul geçiren iri kompaniýalar bar. Indi başda elan edenne şol kompaniýalary borçlandyrjak diýdi. Biznes kompaniýalary, şirketleri, idatlary, banklary şu belli bir meşhurda şu taýyk wznot geçirer. Ýa-ni halkyň bekwi düşünýär. Ýöne häzir soňky günler eýem maglumat gelýär. Büdjet idaralaryna işleýän adamlaryň eýem aýlyklarynyň belli bir bölegini geçirmegi talap edip başlapdy. Büdjet idaralarynyň adaty raýatdan indi aýlyklaryndan şoňa pul geçirýär. Buňa soňy näme bilen gutarur? Şo fond döwlet üçin işlemek. Raýatlar üçin işlemek. Tokayewiň fonduny gurlar. Özde guruna taparmyratny ýa-da fond töretden ýa-da fondu diýip daşary gurtdy. Deutsche Bank'tan. Ana bar pul şo Türkmenistanyň niýet gazyndan gelýän bar pul şo taýyp gidýär. Indi şonu häzir şo taýdak pul. Özde guruna niýet föýet hatawyna geçirdi, öz adyna geçirjekdi. Indi şonu häzir ýygyna dalyp bolany. Ýygyna dalyp bolana häzir döwletiň haýyryna. Şonu häzir berdi Muhammedow hem şoňa eýelik edendligine mene ananam şoňa şu hem. Näme üçin daşary ýurduň owurlarynyň jümleleriniň ýam kitelerinden çykandyr okul. Özem halkara guramalarynyň käbir guramalar şol maliýe meselelerini gödäwçilik edýän guramalaryň käbirleri şo arada maglumat aljak bolmagy bilmedi. Deutsche Bank şo guramalarda maglumat berenok. Näme biçin bu şahsy ýanky maliýe meseleleri we aradaky şahsy maglumatlar hiç kime aşkar edilmedi. O näme şahsy maglumat bolýar? O pul Türkmenistanyň pulu. Türkmenistanyň raýatlarynyň şonu bilmäge hakkı bar. Ol niýat pul däle. Türkmenistanyň raýatlarynyň pulu islenlik raýat, Türkmenistanyň raýaty şo arada maglumat bilmäge hakly sebäbi Türkmenistanyň emnägi. Emma Deutsche Bank berenok şo arada maglumat. Näme üçin berenok? Sebäbi bankyň özem bir giden owur jümleleriň elinde kontrolüne duranda. Bank diýýän zady döredýäniň özleri şol tüýtgorlardan ibaret. Aşo özde gurunda ana Libyanyň lideri Muammar Kaddafiň daşary ýurtdaky ödem oň pul läl döwlet puly Libyanyň daşary ýurtda bankyna saklaýan milliardlarça dollar ana Brüsselde, Belgiýede ýitirmedildi banklarda. Milliardlarça dollar pul ýitirmedildi. Türkmenistanyň pulam häzir ýitirmedilendir. Şo kimiň jogapkärçiligi, şonu kim talap etmeli? Elbetde häzirki Türkmenistanyň hökümeti ýolbaşçylary talap etmeli. Bu okdurmaly. Halkara suwdyna bermeli. Näme üçin ol daşary ýurtda duran Türkmenistanyň pullaryny gaýtaryp bermeli?
Ya da öýleri paýlaşan bolmaly, şärik bolmaly. Bolýa bir de gowta durmaly. Bir de uzundan alyjygan bolsa bir damjajyk berin. Galanyny näçe şeýdiň diýilen bolmaly. Diýen bolmaly. Anha Türkmenistanyň ýagdaýy barada ala diýýämişler. Şular ýaly. Ine umuman adamlar bir gurrun etseňe dip oturmaly, şo soňky bolan gowdgalaňlar bilen baglanyşyklar ýöne halky şo Gazagystanyňky ýaly ýagdaýa sedewar edenler ýene şo döwletiň ýol başçylary. Şol teröristler diýilip atlandyrylan hem teröristler däl ýene nägte ýani şo käbirler aýdy Günnätar tarapyndan gurulandy näme. Ýok, ýarag bar, ýarag el ýeterli. Türkmenistanyň ýyl adam häzir aýaga galsa, öňü bilen şolaň barjak ýeri niri ýarag ammarlary. Ýarag ammarlaryna barmasa el boş öýlerine garşy ýarag boljak polisiýa işgärlerine garşy nädip görüşmeli. O polisiýa işgärleri kimi gorajak? Şo jenaýetçileri jenaýetçi topar gorajak olar. O ýokardaky haramzadalara jenaýetçilik edip halky genotsidde hede bar edip otyr. Ertek günen polisiýa işgärleri, mehkemeň işgärleri, harby eskerler eller ýaragly halka okatjak bolsa şolary gorap. Halk onuň näme etmeli? Halkyň şolara ýarşy ýara bolanma haky ýokmy? Elbetde haky bar. Näme üçin haky bar? Olar jenaýetçiler gorap halka garşy okat ýalar. Halk elbetde paragatçylyk bilen onu aýyrjak, gedirjek, ýöne paragatçylyk ýol goýdumy şolar? Goýanok. Şoň üçin näme üçin şolar ýaly kanuny berkitmeliler Türkmenistanyň konstitusiýasynda. Ýagny Türkmenistanyň döwlet liderleri şular ýaly jenaýetçilik işlere ýüduran halatynda, halkyň hukuklaryny elinden alan halatynda, halky hakdan hukukdan mahrum eden halatynda Türkmenistanyň halkynyň ýaragly gowdgalaň etmäge haky bar diýip bellemeli, ýankaýjyşmaýaly, olarky berlek geçişmeýär. Şolar ýaly ýagdaýda Türkmenistanyň polisiýa işgärleri ellerine ýara galyp halka garşy ulanjak bolsalar, şolar hem jenaýetçilere öwrülýär. Şolar hem şäherige öwrülýär. Ýanky ýaly ýokardaky jenaýetçiler şäherine öwrülýär. Şolary goramak bilen. Şonam geljekde Türkmenistanyň konstitusiýasyna berkitmeli. Şo jenaýetçi hökümeti ýa-da jenaýetçi hökümetiň wekillerini gorap ellerine ýara galyp şolary gorap çykyş etjek adamlar hem şol jenaýetçi şäherik diýilip hasap edilmeli. Lilen ýaly jümleler hem bolmaly. Şo Gazagystanyň şolary ýaly ýagdaý bolup geçdi. O ýokarky haramzadany, ýokarky owurlary, jümlerleri polisiýa işgärler gorap ellerine ýara galyp çykyş etdiler. Adamlar hem näme etdi? Ýarag ammarlaryna ýaraglar aldylar da şolara garşy ýara ulanyp başlady. Elbetde o taalaňçylyk hem boldy. Ýanky dukanlar hem taalandy zat etdi. Ol islenlik rewolýusiýada, islenlik gowdalaňda da olar ýaly owur jümleler, haramzadalar hem tapylýa, huliganlar hem olaň bar maksady bir düzgün tertibi ýola goýmakda ýa hak hukuky gazanmakda ýa-da olaň bar maksady mümkinçilikden peýdalanyp bankdan pul gurulajak, dukanlardan bir gymmadyrak zatlar alyp gitjek. Olan bar. Ýöne esasy bolan zat näme? Adamlar ellerine ýara galan soň, onsoň özlerine garşy ýara galyp owurlar, jümlerler gorap duran adamlaryň ýüzbeýi bolan soň, elbetde olar ýara ulanyp başladylar. Sebäbi polisiýa işgärleri goramalylar şo haramzadalar, ýokardaky owurlar, jümlerler, Nazarbaýew ýa Tokaýew goramalylar. Goramalylar, sebäbi olar jenaýetçiler. Halka hiç il kanuny ýol goýmady. Öýleri günäkär. Halkyň eline ýara galyp çykyş etmeýär. Öýleri günäkär. Türkmenistanda da şolar ýaly ýagdaýy ýetirmelik üçin, ýeger ýetirmejek bolsa Gurbanly Berdimuhammed, oň hökümeti, oň tokumy şo Gazagystanyň wakadan sapa galmaly. Sapa galyň. Bolmady etmeň. Adamlar häzir bir aýaga galsa, olaň öňü bilen topuljak geri etjek zady ellerine ýara galyp başlar. Taparlar ýaragam. Şoňa ýetirmejek bolun. Siziň häzirki diýen zadyňyz adamdan howasyny häzir boğup ýollary bekläp, ekleşden mahrum edip, bazarlary ýapyp, zat edip, adamlary işden galdyryp, işden ketip, siziň şu edip oturan zadyňyz diňe şoňa meçe berýär. Diňe şoňa meçe berýär. Onsoň halk aýaga galsa, halk günäkär bolmaz. Halk erine ýara galsa da şoň jogapkärçiligi diňe siziň üstüňizde. Siz şoňa sebäpkär bolarsyňyz.
halkyny terrorizmde aýplajak bolmaň. Bularny näme düzgünü girecek bolýarlar? Inni islenlik protestçi çykjak adamy terrorizmde aýplamak düzgünü girecek bolýarlar. Bular geçecek bolýarlar. Indi bular şey dip başlajak bolýar. Beýtmek näme? Parahatçylykly çykyşlara da bular ýol berjekkä. Senator tehel protestçi çykdan ana Türkmenawatda arada adamlar nägilelik edipdirler bir ýerge üşüpdirler bolýan. Biz oko tutor ödüňiz terroristler ýaly at barýaňyz diýip polisiýaga girýär diýär. Beýdimek näme diýmek? Indi sen agyňdan bokurdağdan tutsalaram, sen çöreksiz goýsalaram, sen parahatçylykly ýol bilenem nägilelik mitingine çykmaga hakyň ýok. Üýüşüp häkimlige barmaga da, üýüşüp bir toparlanyşyp öz arzyňy aýtmaga hakyň ýok. Sen oko tutor diýerler. Sen ödüň terrorist ýaly alyp barýan diýerler. Adamlary beýdip ekleşden ketip ağaçlyga hede bar edip oturanlar, olar özlerini terrorist ýaly alyp baranoklar. Olar özlerini genosid edýän jenaýetçiler ýaly alyp baranoklar. O näme üçin olara beýdip jenaýet etmek bolýar, adamlara da arzyny aýtmak bolanok, şeýlemi? Kim hakyky jenaýetçi bu taýda? Eger kimdir birini oko tutjak bolsa polisiýa, oko tutjak diýip haýbat atýan bolsaňyz, onda şo ýokarkular bolaýmasyn siziň oko tutmalyňyz. Terrorist diýip elan etmeliňiz, olar bolaýmasyn? Hakyky terroristler. Bu görgülü halklar, bu görgülü adamlar däldir. Kösenip oturup. Oýlanyň sizem organ işgärdi. Şu hakda. Mehemen işgärdi. Kimi gorap atýarsyň? Sizde şu gün birazjyk wedi pedat badyr, aýlyň gün gelip durandyr wagtly. Ýöne gün bir güniň içinde ýok bolup gidýändir şo zatlar. Görüp otyrsyňyz da. Gaýşaryp oturan, kürsüsinde gaýşaryp oturan ministrler näme diýip, sırtyna diýip, türmeden çykaryp otýar, eklenşi zana diýip. Sizem wedi paňyzda näçe gün oturjagyňyz belli däl. Ertek gün siziň nesildeňiz nähili ýaşamaly. Şolara garantiýa barmy şolaryň geljekki gowdurmuşyny? Ertek güne anamam şolaryň nähili ýaşajagyny? Elbetde ýok. Näme üçin ýok? Eger şo siziň gorap oturan haramda şu ýokardaky siziň gorap oturan haramzadaryňyz sebäpli ýok. Şoň üçin biz bir kadaly sistemany ýola goýmak üçin şu zatlar edip otýar. Çagyryşlar edip otýar. Halkam şoňa çagyryp otýar. Umumyň şu günki aýtjak zatlarym şolardan ibaret. Biz ferqin diýeniz üçin köp sag bolun.